Şudur zaman şudur iyyam, ölüyorunu hayrat diye. Coşkunludur iddia, iler baktı ile. Elim çakan hayrana, bir taraflı vatanımda, rıvanımda aydın sağda. İler baktı ile, arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller Türkmeniler, arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller Türkmeniler. Yerun batlan yar ösüşün, gayretin enge çakışın, halklara kanat takışın. İller baktı iler, elim cahan hayrana, bir taraf vatanda, rıvanımda aydın tada. İller baktı iler, arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller baktı iler, arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller baktı iler. Arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller baktı iler, arkada mı bir de yardır, Türkmenili bahtiyardır, vatan bile namısardır. İller Türkmeniler. Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýaşaýan mehriban adamlar. Assalamu alaykum arkadagly ýurdumyzda bagtyarlygyň gujagyna ýaşaýan edil watandaşlar. Arkadagymyň saýatynda mehriban illäşler eşretli durmuşda ýaşaýar. Şeýle eşretli durmuşy gahrman arkadagymdy döredip berýär. Şoň üçin arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmedama arkadagymyň saýatynda dünýäň ýüzünde milli sunatymyz ýanglanyp dursun. Köp sag bolun halipa. Mehriban illäşler edil tomaşaçylaryna şeýle ýaşy arzuwlar bilen çal tadanatly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna size tomaşa etmäne çagarýar. Elbetde gepleşigimiziň bu edeki sanyna da biziň ýaşy dekinli aýdymçylarymyz, ustad Sadan Naritlerimiz siz üçin iň gowy aýdymlaryny, sagarylaryny ýerine ýetirip bererler. Onda näme? Gepleşigimize başlaýar. Gepleşigimiziň başynda da çal tadanna. Mehriban illäşler gepleşigimiziň bu edeki sanyna gatnaşan aýdymçylarymyz bilen tanış etsek, ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňijisi, Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň medeniýet öýünüň aýdymçysy, dehinli aýdymçy Kemal Anaverdiýew gatnaşýar. Hoş gördük Kemal. Şeýle-de Maýa Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talebi Maksat Murat Hojaverdiýew gatnaşýar. Ýitler gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban illäşler şu ýaşlarymyz elmedama öz milliligine buýsanýarlar, öz milli dutaryna, gyjagyna, o milli egnesiklerine buýsanýarlar. Ne görüşmedi ýaly mehriban illäşler şu ýaşlarymyz bir näçe bätleşiklere gatnaşýarlar. O şu bätleşikliň netijesinde de eýem şu ýaşlarymyz halkymyzyň arasynda meşhurlugy eýe bolýarlar. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük.
ilki bilen öz ýürek duýsanjyňyzy o halkymyzy bilen, ýaşlarymyzy bilen paýlaşyň. Arkadağımızda bize şeýle mümkinçilik türetdi. Sabır olan aýdymlaryň ähliň aýtmany ýol açdy. Gahryman arkadağımızdan Nusqalyaz. Biz ýaşlar üçin şeýle mümkinçilik türetdiňi üçin arkadağımyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadağımyzyň jany sag bolsun, tutýan tümli işler elmide amrawaz bolsun. Sag bol Kemal. O arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Maksat tan seňe bir joşkunly sözlerini eşdädi. Men Maksat Murat Hojaberdiýew Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk bölümine halipalardan tälim alýan. Bize halipa şaýartlyk ýoluny dikerdip beren hormatly arkadağymyza köp sag bolsun aýdýar. Talip ýaşlara şular ýaly ogadan sahnalarda çykyş etmäge, aýdymlary öğretmäge şeýle ul mümkinçilikleri döredýär. Arkada prezidentimiň jany sag bolsun, başy dik bolsun, elmedama tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Berekella. Ne maksat Kemal? Sizin şu çalsadanna gepleşigine öz sadanlaryňyzdan geldiňiz. Her ýene bir öz sadanlaryňyz bilen tanıştyrsaňyz, onuň bir halkymyza ruhy lezzet berýär aýdymlardan aýdarys. Kemal? Bağlama, hem gitara sabır bolany Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tälim alýan Mekan Borjak. Deprek sabır bolany Salawat Ismagilow. Şeýle de akordeon sabır bolany Rahim Merdi Hojageldiýew. Ne maksat senem tanıştyraý sadanlaryň bilen. Halipa şu gepleşigimizde Mızrak sabır bolany Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyar talibi Garyadif Daňatar. Klawiş sabır bolany Maksat Angarov. Şeýle de mehriban ilişler klawiş saduralarının ýene de birinde ýaşlyk teleýiliminiň sadanasy Halmurat Halmuradow ne ustad aýdymçylarymyza sadanarlyk ederler. Halipa. Onda sadanlarymyz taýin bolsa ýene bir gede bolmaly. Görüm. Çal sadanna. Mehriban ilişler gepleşimiz dowam edýär. Söhbetdeşlik arkaly ilkinji söhbetdeşimiz ýanglan ýarym telewätlişiň ýeňjisi Kemal Anaberdiýew. Kemal her bir ýerine ýetirji özüne belli bir halipa tutunýar. Şol halipanyň bir diňleýä, öwrenýär, şoňa meňdejek bolýar. Ýöne ine şeýlerek bir sorag, şol özüne tutunan halipany haýsy derejäçeli, näme wagtçaly diňlemeli? Seniň pikiriň şo barada. Aýdymçy bolup sadanna bol men bir belli bir derejä barýansaň bir halipalar dinlemeli bolýar hukman. Haçanna özüň bolmak üçin öz aýdymlaryny çykarmak gerekmi diýen. Berekella Kemal. Sunwatda öz ýoluny tapan aýdymçy bagşy iň bagtly bagşy diýip hasaplanýar. Ýaşlykdan aýdym aýdyp o arkadağımızdan nusgalyp eýem halipalyk derejesine ýeten aýdymçylarymyz, sadanlarymyz bar. Indi senem Kemal bir näçe ýollardan aýdym aýdýan. Dutar saduralynanam, o gitara saduralynanam, estradadanam, dürlü, uğurlu, köp uğurlu ýollan aýdym aýdýan. İlkinji men pikirimçe bir öz milli dutarymyzdan aýdylýan halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryndan başlasak. Halipa şu dutar saduralny Akmurat Şarifiň sadyna Gelliwäşiň sözüne dutarym diýen bir aýdym getirdim. Mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Onda ul höwes bilen mehriban ilişler Kemal Anaberdiýew häzir diňläliň. Şükür varsın aramızda sayılan
fırlagan pendi ne acap yandan yar fırlagan pendi Filedin har taklan baynagan şimdi Atepet bozganım musafendi Cep var bilen bağa giren tutarım Oturup önüm koşo koşo tezi var Bir maltun muli bir koşo tar Orroşo kudroto zahan haritar Şöhratın zahana yayran tutarım Orroşo kudroto zahan haritar Şöhratın zahana yayran tutarım Cep var bilen bağa diren tutarım Valla olunmaz hayran tutarım Ýa-ni ýerine ýetip beren Aýdymy Halipa Kemalyň şul saduralaryň sadarnalyk etmegine hasken bir aýratyn düşnükli ýanglaryny sözleri. Sebäbi her bir Aýdymyň öz sözlerine görä manysy bar da. Görýäňmi şu aýdymçyny gollap bir ustatlarça sadanarlyk edende aýdymça da ýeňil bolýar Kemalyna şonun gaty gowy ýerine ýetirdim özüm ilkinji aýdymy görýäňmi şol goşgyň içinde däl nähili halipalamyň atlary tutulýar. O türkmeniň bir milliligi duýulýar da şol aýdymda. Köp sag bol. Indi Döwlet häzir Kemalyň milli görnüşde ýerine ýetiren aýdymyny diňledik. Indi häzir maksat gedekdenki bir nähili aýdym ýerine ýetirsek gowy bolar. Döwletgeli öktir Halipamyň Bibijan ýen aýdymyny başarlygyndan ýerine ýetirip berän. Teşli çölün halkın şemal yel gel yale bibican Kanal tuvi dolup taşıp bol gel yale bibican Al yanağın midve yale tummorun ternarına Ağalkımın köpek bağdı yağaltının barına Görkün bilin görürlüzün gözüllerin barına Aç kucuğumu desse desse güller yale bibican Ay mudamma mehruvandır ülkemimin kirvili Argüllerden kaynat geçip göydüm seni tervili Aylenem haçanmın ardıma yeterim min bölveli En oğlumda yürek bağrım külvör yâle bibican Bilpik elim gene bilpin var mecalım kaçışır Göz ucundan böyle bilpin fivi moddet tutuşur Şirin şirin sözleşmeli bilpi yarım sataşır Çünkü aşıklığım arzuy yol al yâle bibican Duyacak olsam duysanacak dinle odal ödümü Duyacak olsam duymayacak dinle kadar sadımı Yaksa yaksın çekeyinle çekeyinle nedimi Yürü yıllar yıllar aşıp bol gel yâle bibican Yaksa yaksın çekeyinle çekeyinle nedimi Yürü yıllar yıllar aşıp yılgen yâle bibican İnne aşıklım arzuy yol al yâle bibican
Mehmanleşler gepleşimizi dowam edýär. Ýigitlerimizin, aýdymçylarymyzyň dutar saduralyna sadarnalyk edip, milli aýdymlaryň bir näçesini hemen birlikde dinledik. Kemal, şu dutar saduralydan başga da bir saduralarda başardyňmy, ýerine ýetirip bilýärmi? Başta men dutar sazuroluna başladım, soň Ýörüýte Sanat Mekdebine baglama sazurolun uğruna okudum. Ýene gitara sazuroluna mysalyan häzir mümkin bolsa gitara sazuroluna 2 sany aýdym aýtdyr. Naýdym aýtmakan Kemal. Görýärmi kırşyl sadural ilki dutardan başladım. Soň baglama, soň gitara. Doğru şul sadurallaryň sen barmaklaryň üçin, eliň üçin näme tapawdy bar? Barmaklan çalt işlemegine hemen men özüme çalp aýtmagy gowurýan ali. Ha, berekella. Onda gepleşim şu ýerine saduralla da özüň sadanarlyk edip, o şol aýdymlardan ýerine ýetirip bersen. Baş üstüne alypa. Tiskini boyunum giyeceğim yarınla, bütün ovamımsın farahat yatır. Tiskinim boyunum giyeceğim yarınla, bütün ovamımsın farahat yatır. Menin yüreğimin içki törünü, hasıl bolmam seni gardıgım yatır. Menin yüreğimin içki törünü, hasıl bolmam seni gardıgım yatır. Bu gece oturdum asmanatına, ümitsiz şemalım çalacak ona. Mümkün bilen derlerin ya gönlün ağla, bugün ayrılıkta sevir yar yatır. Mümkün bilen derlerin ya gönlün ağla, bugün ayrılıkta sevir yar yatır. Geçektim deninden bilmedim eller, yine de oturdum durmuşum yaka. Geçektim deninden bilmedim eller, yine de oturdum durmuşum yaka. Olgayan derdimi bağrımı otladı, yumuk değişedilmen akbarım yatır. Olgayan derdimi bağrımı otladı, yumuk değişedilmen akbarım yatır. Mamalım kütüğü dolanıp geldi, bağda kuşlar şakatına tınlı. Aşık baba aydar tergülüm soldu, yazılman yürekte sözlerim yatır. Aşık baba aydar tergülüm soldu, yazılman yürekte sözlerim yatır. Bugün ayrılıkta sevir yar yatır, yazılman yürekte sözlerim yatır. Kemal köp sağ bol, mehranleşler özüňizem ne dinlediňiz, dutar saduralyna soňra ne gitara saduralyna ne Kemal any berdi, aýdymlary ýerine ýetirip berdi. Halipa, Inni hazır Kemal ana şu sadurallar orýanmy ýam türkmen, soň oturuň estrada, soň otuna bir giýinden ýaýran sadurallar bardy. Bas gitara, solo gitara, onun klawiş sadurallaryň bir näçe görnüşi, DJ sadurallaryna. Ana arkadamyň ödüm şu dünýäde nähil sadurallar çyksa, şonu ilkinji bilen bize ödü nusga bolup şol sadurallar bilen tanıştyryp ödü çykyş edip ödü bize nusga bolup mektebini görkezýär. Indi senem äder näme petfen beýrak şeýdip bir sesin öwrenşýär gitdigiçe şeýlerämi? Indi bir sahna geçip joşgun aýdymlardan bir sana ýerine ýetirip beräý. Baş üstüne alypa.
Akırdı gözünden hıncı Kim fenne dörttü beyle anancı Fenim durmuş bilen oynan oyuncu Örtünüp canımı yakan aycerin Fenim durmuş bilen oynan oyuncu Örtünüp canımı yakan aycerin Aycerin, aycerin, aycerin Aycerin, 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 aycerin Yadigar turatın ele alartın Ayım şonluk içligini belirtin Vakit geçip çarıta çene olurtun Yürüp yuvaş yuvaştan kutulur aycerin Vakit geçip çarıta çene olurtun Yürüp yuvaş yuvaştan kutulur aycerin Aycerin, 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 aycerin. Yeah. Tüygülüm yatlayan kollarım halga Karasın fenayım diyen sözlerim Men sana karadım karan yerler Kalıptır uzakta nerede sen nerede Men sana karadım karan yerler Aramız uzaktır nerede sen nerede Aramız uzaktır nerede sen nerede Yollarıma güller düğer Elmadan hemişe yatlap giderim Ömrümün kutsatı nerede sen nerede Elmadan hemişe yatlap giderim Ömrümün kutsatı nerede sen nerede Ömrümün kutsatı nerede sen nerede Yeah.
aşk men süýgülim garayan daşdan Geceler uklaman gözlerim yaştan Doýkodun edidim menin pek süýgülimi Aramyz doktor nirde sen nirede Doýkodun edidim menin pek süýgülimi Aramyz doktor nirde sen nirede Galypdyr bu doktor nirde sen nirede Sen yedidim menem gelerin Yören yollarıma güller düýder Elmadam hemise yadlap giderim Ömrümün gonçasy nirde sen nirede Elmadam hemise yadlap giderim Ömrümün gonçasy nirde sen nirede Galypdyr uzakda nirde sen nirede Aramyz uzakda nirde sen nirede Kemal Şuatna sen halifalamyzyň döredin aýdymlaryny halkymyň arasynda giňden ýaýran aýdymlary ýerine ýetirdiň. Ýa-ni islenlik ýaşlar bol, ýaşly bol, watanymyzda ýüregimiz joşup dur. O sazdan, o medeniýetden, sunatdan baş çykan adamym bir ýyly gözlegide bolup käwat heňem döräýär-de. Seňem ýaşlygyňa garamazdan belki öz aýdymlaryň bardyr. Şolardan bir hiňlenip berseň. Sen seyrana çykanda elim hayrana gülüm Ýygyňda aşyk ýüregi goýýan armana gülüm Sen seyrana çykanda elim hayrana gülüm Ýygyňda aşyk ýüregi goýýan armana gülüm Aylanayın daşında göğe pervana gülüm Aylanayın daşında göğe pervana gülüm Gödülüm gödülüm nenen sensiz gederin Diňe sen arzularyň bary Men senin gara gözlüň zary Gödülüm gödülüm nenen sensiz gezerin Diňe sen arzularyň bary Men senin gara gözlüň zary Indi aýdym şeýmiz, ana maksadym şuwat ýüregi joşup otyr, häzir maksadym diňläýli. Ýöne maksada gerek bermäk hak gepleşiň ýerine ýigitler sizem taýynlaý. Ýörüň onu. Çal halanna. Berekellah halanlar. Ana ne gerek maksada da getdi. Onu maksat köp isleg bildirilýän aýdymlar bolýar-da. Şol aýdym barada, o goşguly kiminki, sazy kiminki, şo barada aýdyp, ana şol aýdymy ýerine ýetirip beräý. Halipa arkadamyň saýasynda biziň mehriban enelerimize şeýle uly hormat sarpa oýlar. Halipam Hüseyin Hocaverdiýevden öwrünün ene barada bir gowy aýdym bar halipa. Eger mümkin bolsa başarynymdan ýerine ýetirip beräýin. Onda sağdanlar tayin olsa başlayıverin. Başlasın. Aksit berin käbe benim yoktur seni mendek süýün Bagra baso balam diyin dillerinden aylanayın aylanayın Bagra baso balam diyin dillerinden aylanayın aylanayın
kuş boli gögün girin ak kuş bolwa gögün girin şu dünyada ömür sürün yıllarından aylanayın aylanayın şu dünyada ömür sürün yıllarından aylanayın aylanayın gecelerine ahlar çekin uğlamalar dağına çıkın salançağın bağın çekin ellerinden aylanayın aylanayın salançağın bağın çekin ellerinden aylanayın aylanayın Oryan şu mehriban ilişkiler, şu gıcak tağduralın sesine yanama görünüştü, yani aydın başı başladı. Ödümü bilýäňiz adına. Bir näçe biziň yanama aydymlarymız var da, gargy tüýdüň gapdandan aydylýar. O diňe dutar bilen aydylýan görnüşler var. Şol aydymym gaty ýerine düşen aydym bir hili owazy, bir hili ýüregiňe siňýär. Hasam ene hakynda bolan soň bir goşgusy sağlam ýerine düşüpdir. Indi maksat haytaýdym ýerine ýetirer. Halipa mümkin bolsa halipalarymyzdan ýadygar galan Umyt Halipamyň aýnalar aydymyndan başardymdan ýerine ýetirip bereýin. görür mükemmel ayna minni vah kullu ile hırmatında yare yare durur mükemmel ayna minni Hakkını aşıklar yolun Korzam kanım levim balın Vah gelip benim garip halime Sorar mı kame Ayna minni Min bağlili Gam halili
görerim yok ey halı haga. Vah menim bilen ağa toğaya irer mükeme ayna minni. Yok etmeyen nira yolum badru tolup mu gülüm. Vah gelip benim garip halime ay sorar mı kanı ayna minni. Oy min da mili gam halili. Vah çimin boğum arkaç gülüne ay tirer mükâme ayna minni. Döwlet görýän maksat ünseren bolsaň bir näçe ýollardan aýdym aýtdy. Hawa. Bir näçe halipalarymyz dinleýän eken. Näder döwlet kimin saňa maksat bir ýollardan halipalarymyzyň adyny tutýar, şonu bir saatsyz görnüşini bir ýerine ýetirip berýär. Damana ýolundan maksat Murat, mümkin bolsa. Başysyna. Ay deli köngülüm milul olma. Vah deli köngülüm milul olma, milul olma. Menin hem bağrım paş olni. Ay gel güçlü ganim düşman, ganim düşman. Yetmedi gücüm yaş olni. Yetmedi gücüm yaş olni. Berekella. Ýedini dowam edýär. Inni halipamyz döwletke löktürüpden. Dozor cana lezzet bir gödül summarın nari. Görmedikler görsem deyip görünler haridari. Görül summarın nari yada salar gül yari. Döwlet dowam edýär. Indi salar taryk ýolundan. Ağlar min aşıgay tapmadım o çare. Her zaman yanıma geldin o ay cemal. Aşıklık derdinle yüreğim ağparar. Her zaman yanıma geldin o ay cemal. Berekella. Ana mehriban tomaşaçylar, görýäňizmi, türkmen ýigitlerimiz bir näçe ýollardan aýdym ödüm ustaatlarça ýerine ýetirýär. Inni maksat häzir gepleşigimiň şu ýerine ana dutarmyz bar, öz buýsanjymyz bolan, gajagymyzam bar. Inni bir ahal ýolundan o aýdym eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine ýetirip berä. Halipamy Sahyjy Barowyň ýerine ýetiren ähdi peýman diýen aýdym. Onda mehriban ýeşler gelin häzir hemmemiz üns bilen din salalım.
getir mehriban ya Rab. Atalamın getir mehriban ya Rab. Hani benim bilen cani, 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 gelini. Ay nerehmin gelmem Mecnun dağı. Hani benim bilen cani, cani, ah imanım. Ağzın ulaşılıp bir gün dolanır. Ağzın ulaşılıp bir gün dolanır. Dime yarım ekti ve pam yalanır. Yalanır. Cani cani gelini. Ağır gözüm haçan senin mevlum galanır. Hanımının bilin cani cani ah imanım. Cani cani ay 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 Tanrım Mecnun dağına Abır tege yol Tanrım Mecnun dağına Ahır kalın men karibin kanına Kanına Cani cani gelini Barzamarda dermin Hever yarime Hanımının din Cani cani Ah imanım Ay Mecnun aydan Allah eylet hem nana Halımı ten milyon ya bir vari Cani cani gelini Barzamarda dermen hanı cebbarayı Hanımının gidin cani cani Ah imanım Cani cani Ay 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 Wah Marhamar üzerinden hani cephare hey Hanımının gülün cani cani ah imanım Mehriban adamlar, ne görüşümüz yani çaltadanlar, gepleşimizin aydımları, saatları, şulardan varat. Yine milli libasta buysan gelen yigitlenmede, yine saadanlarlarımızda köp sağolsun aydiyat. Koy kahraman arkadamın sayesinde her aydımçı, her bağışı öz yolunu tapıp halkımıza ruhu lezzet vermenin tüy süröktün arzu ediyor.
Bize şeýle eşretli durmuşy peşkeş beren Gahrman Arkadamyda köp sag bolsun diýip, idi Arkadamydyň saýatyna goý mehriban leşer, Türkmen halk aýdymlary, milli aýdymlarymyz elmydama ýanglanyp dursun. Gahrman prezidentimiziň elmydama jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, ýyl ýurt bähwitli bek tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Mehriban ýene-de ýagşy günlerde görüşýänçek Hoş sag bolun.